Ir turup köprək işlemeyi karar etdim. İkinci günnür İngiliz dilini öğrenmeye giriştim. İlkler kıyınçılık çekerdim, son işim yeňleşer deydiler. Medeniyet Ministerliğine can ettim. Bir kundan skripka bilen fortepian üçün yalan variasiyalarımın amala aşıracaktıklarını söylüverdiler. YouTube'a dahilli mağlumatlar bilen gıdıklanyam. Haçaturiyanın Spartağını okuyan. Men bu baletin şeýle şöhraty eýe bolanlygyny adalatly hata edýän. Nurhal Mehmedow kim diýilse, aýgorýam ol bir näme barda? Talant näme diýip soraýarlar da. Sağdan başka hiç sağda kulluk etmedi adam. Dünyada sağdan başka hiç sağda kulluk etmiyor. O adam ömrün ahirine çenildiğine sağ, içinde sağ, taşında da sağ, gurrunum sağ, fikrim sağ, köşede var ya kadar sağ. O kelle boş vaat yok. Şu duyuşu başkada, dünyası başkada. Dünyası başkada. Ol başka ol okal alımları bilen ol ýazýa bolan türkmençe var turda. Tegan türkmen bolan da. Mün 1974-nji ýyl. Saz we ýeke saz. 1974-nji ýyl. Men fortepian üçün konsert ýazaryn edim. O näme hakda bolarka? 1973-nji ýyl. Eýýän bir ýyl geçipdir. Men bolsa konserti ýazmandyryn. Baletdan soň hökman ýazmaly. Hökman. Vakarlı sekili var. Soňky döwürlerde dünýä şahirlerine ýüzlenip uğradı bir kane vakarlı sekil ýazdy. Geýnäň sözünde onsoň bir Japon çağlarynyň şol Hiroşima barada ýazdy. Şu zatlaryna serede otursaň Türkmen degişli ýeri ýok ki alla. Ola gene nemslen nimede. Benim Japon şahirlerin söýdüler. Bolun şonun Türkmen aýdýa bolun. Türkmençe bolýar. Türkmençe bolýar. Şolum Türkmençe. Ýeseniniň söýlerine ýazýak, wakalçyk. Görýän şol eýem o zatlar näme alamaty? Türkmenistanyň arbitatinden çykan adam Nurhal Mehmet diýilýär. Nurhal Mehmet, bugün Türkmen kampanyada değil, o dünyanın bütün adamlarda yüzleniyor da. Bir var eken, bir yok eken. Äpet şäher var eken. Şol şäherde bäwül eken, gyýyjagaz ýaşar eken. Uzun saçlı ince lirik saçsız kelle koca fizik şol şäherde ýaşar eken. Yine de doğmadık çağa ýaşarmış. Doğan alımların doğmadık pikiri, aşıklan bağıttan gödü yaşarmış, gozo gaytalarmış, Hudaýa şükri. Bir var eken, soň ýok eken, äpet şäheri ýok eken, köçelerde bäwül eken, şo jagaz gyýyz ýok eken.
Türkler reklaması elavın ne ondan, şehirden derek kalmandır ne mundan, ne ondan. Aslında hiç tattan derek kalmandır. Bu ören tukat erteki. Bu tukat şun ertekiğini dinleyen, koca del, çağanın pikirini bilyen. Ol liyendir dahi bir erteki del, men karşı çıkamak, ahmal. Yönetidi düşünün, bu ağır, bu kayın. Bu ulu hakikat bolunu üçün, ähli materiklan erteklerinin in ağır, in kayını bolmağı mümkün. Yılı Moskva'da halkara festivali geçirildi. Onun Japonlar geçirdiler. Festivalin adam Japonun ruhu deyip adlandırdılar. Şu taygam Nurhi Mamedov'un sazını koştular. Nurhi Mamedov'un 20. asırın Japon şahının sözlerini Hiroşima ve Nagasaki şehirinin çağlarının dinlep yetişmedik aydımları deyip bir sikli var. 30 minutlik. Benim bilen aydımçı Güleren Baltayvan çağıdır. Yerine getirmeli. Orkestra Moskva'nın orkestri. Çıkış etmeli yerim bütün dünya belli Moskva'daki Uluzal Çikovski adındaki konservatoryanın Uluzal'ına geçirildi. Şol sikli şu halkara festival koşmağını Mamedov'un bütün dünyanın kompozitörü deyip hesaplanıyor. Söyleri Japon'un olsa da sadece Türkmen'in kul kalıyor.